Hormatly dinleyijiler, ýaňy habarlardan belläp geçişimiz ýaly Halkara Interpol agentligi Birleşen Ştatlaryň haýyşy esasında FIFA ýagny Halkara Futbol Federasiýasy bilen iltişik bolan 6 adam barada halkara gözleg ýylan etdi. Bu gurrun edilýän adamlar islenlik ýere tapar etse olaryň tutsak edilmek töwekkilçiligi bilen ýüzüýiz bolýandygyny anladýar. Bu barada kardeşim Gödel has giňişrak maglumat taýýarlady. Halkara Interpol agentligi Birleşen Ştatlaryň haýyşy boýunça FIFA ýagny Halkara Futbol Federasiýasyna gatnaşygy bolan 6 adamy halkara gözlegine ýylan etdi. 3-nji ýylda Interpol Halkara Futbol Federasiýasynyň öňkü iki resmiýetiniň we 4 dolandyrjysynyň galplykda, dildewişikde we korrupsiýada aýyplanyp, olar barada gyzyl bildirişleriň çykarlandygyny ma'lum etdi. Bu resmiýetleriň arasynda Halkara Futbol Federasiýasynyň öňkü vice-prezidenti Asli Trinidadly Jack Warner we bu guramanyň ýerine ýetirjek komitetining öňkü agdaty Asli Paraguayly Nicolas Leos var. Şeýlede bu sanawda Argentinaly Alejandro Burzaco'nyň doganlary Hugo we Mariano Yinkisiň we Braziliyaly Jose Margueles'in atlary var. Birleşen Ştatlaryň baş prokurory Loretta Lynch 3-nji ýyldyn çykyşynda dünýä çempionatyny 2018-nji ýylda Ortiýetde we 2022-nji ýylda Katarda geçirmek barada karara gelinmekde biýdüzgünçiliklere ýol berilenligi barada gaýplamalary öz içine alýan meseleler boýunça Şwitsariýanyň häkimetleriniň derňe geçirýänligini belledi we mundan başga kommentariýa berip bilmejegini aýtdy. 27-nji maýda Şwitsariýanyň polisiýasy Birleşen Ştatlaryň korrupsiýa bilen bagly aýplamalarynyň esasında Halkara Futbol Federasiýasynyň 7 wekilini tutsak edipdi. Şeýlede Loretta Lynch, futbol boýunça Halkara Federasiýasynyň ýolbaşçysy Sepp Blatteryň wezipesini terk etmegi barada kararyna degişli söýlen sözünde mende jenap Blatteryň wezipesinden çekilmek kararyna kommentariýa ýok. Emma guramanyň öz maksatlaryna, ýagny hakykatdan hem ajaýyp sporty östürmeklige we dolandyrmaklyga tarap öňe ädim etmäge ukyply boljagyna umyt baglaýarys diýdi. In a way that is supportive of its goals, which are the promotion and regulation of a truly wonderful sport. Sepp Blatter 17 ýylyň dowamında ýerine ýetiren wezipesini terk edýänligini ýylan edip, Halkara Futbol Federasiýasyna täze ýolbaşçy saýlamak üçin ýörite geňeşiň çağryljakdygyny 2-nji ýylda Zürichde aýtdy. 79 ýaşly Blatteryň bu karary onuň FIFA'nyň ýolbaşçysy wezipesine 4 ýyllyk möhleti bilen 5-nji gedek saýlanmagyndan 4 gün geçen soň ýylan edildi. Ortiýetiň sport boýunça ministri Vitaliy Mutko 2-nji ýyldan çykyşynda FIFA'nyň ýolbaşçysy Blatteryň korrupsiýa bilen bagly aýplamalaryň dowamında wezipesinden çekilmegine Ortiýetiň reaksiýasyny ma'lum etdi. Мы, поддерживая Блаттера, исходили из того, что мы видели как Biz Blattery goldamakda FIFA nähili batyşyň edilýänligini nazar aldyk. Prezidentiň saýlanmagyna öňgörüli beşedilmedik syýasy täsiriň edilýänligini göz öňünde tutduk. Biz şu gün şeýle şertlerde prezidenti çalışmagyň ören kyndygyny we mümkin dälligini göz öňünde tutduk. Sebäbi hiç kim muňa taýýar bolmandy diýip Mutko aýtdy. условиях менять президента было очень сложно и невозможно, потому что никто это не готовил. Mutko Halkara Futbol Federasiýasynyň prezidentligine Dalaş şäher hökmünde Ýerdaniýaly şahzada Ali bin Al-Huseyniň öňe sürülmeginiň Ortiýet üçin garaşylmadyk ýagdaý bolanlygyny aýtdy. Kardeşim Gödeliň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Rus hökümeti ılmy barlary Sowet döwrüniň şöhratly günlerindäki derejesine galdyrmak barada gaýta-gaýta wada berdi. Emma bu pudowyň esasy howandaryna hüjüm edip, onuň bu wada ters iş eden bolmagda ähtimal. Kardeşim Ýowşan Anorwanyň taýýarlanan maglumatyny dinläliň. Soňky näçe aý Rus ılmy üçin gümürtüklikler aýy boldy. 12-nji maýda hökümet $1 milyon boly möhleti geçen abuna tölegin tölemegi basarmandan soň Onlars Universiteti Ilm Barlygy Instituty internetdäki ilm makalalary el ýeterligini ýitirdi. Şondan bir näçe gün soň Meksikan hemrahyny alyp barýan Proton M raketa göterjisi uçurlaryna bir näçe minut geçenden soň helakçylyk uçurap, Ortiýetiň 6 ýyllyky 16-njy şowsuz raketasyna urildi. Emma has ýamany öňdedi. 26-njy maýda Rus hökümeti Dinastiýa fonduny daşary ýurt agent diýip tagmalandan soň ýurdyň iň baýry ilm adamlarynyň biri 82 ýaşyndaky Dmitri Zimeniň millionlarça dollarlyk maliýeleşdirmesi ýatyryldy. Ma'lum bolýar bu tagma adatçy hökümet bilen arasy o diýen saz bolmadyk guramalary nyşana almak üçin wasylýar.
Bu çare näe dogry dolandyrsdan büdjetin kemeldilmeginden, ýurdun bir zaman anamdar alym programmasynyň alym bilimli adamlarynyň gitmegi bilen askyndan gaçmagyndan lapket bolýan almy jemgyýetçilikde ullokan gahar gadap döretdi. Rus hökümeti özüniň kosmos we ýokary tehnik programmalaryna hem düýpli kemeltmeler buyurdy. Çaklanca bir almy gurama bolsa-da dinastiýa özüniň ýyllyk büdjetini ýepýany 8,16 million dollara galdyrypdy. Bu seri işleriň hemmesi alymlarlyk stipendiýalaryny çap etmek we neşirçiligi işlerine ýurt içindäki alymlar iş bilen üpçün etmäge gönükdirilipdi. Для науки главное это гранты молодым ученым, то, что он делал. Я знаю 2 человек, которые благодаря этому не остались на Западе просто. Dinastiýanyň eden esasy zady ýaş alymlar grantlar, ýagny almy iş üçin serişde bilen üpçün etdi diýip Ortiýetin Alymlar Akademiýasyndaky ýadra barlyklar institutunyň alym barlyklary boýunça başlygy Boris Stern aýdýar. Meniň hutözüm edil şu programma sebäpli günwatarda galman ýerine gelen 2 adam milliard nip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Emma Stern'in pikirine göre Ziminin en ulu goşondy neşirleri, almy festivallary, kitaphanalary, awraýly syýlaglary maliýeleşdirmegi boldy. Bularyň ählisi Ortiýetde alma täze gösteretmek maksat edilýärdi. Bu ýurt odal dünýä periodik tablissany, lazer tehnologiýasyny beren, kosmosa ilkinji adam uçuran ýurt bolupdy. Almy meşhurlaşdyrmak wagtdaky tagallalar Zimin tapylgysyz bir adamy urt diýip internetdäki Troitsk variant neşiriniň ýarpy maliýet işletini dinastiýadan alýan Stern berledi. On tapylgysyz eden zat hem şu boldy. Sebäbi hökümet bu hili işler asla etmeýär diýip olaýtdy. Ortiýetiň Ýustisiýa ministrligi 2012-nji ýyldan bäri özüniň daşary ýurt agentler kanunyny daşary ýurtlardan maliýet işletini alýan ýöllerçe jemgyýetçilik guramasyny tagmalamak üçin ulanýar. Emma ödemlägini Wimpelkom telekommunikasiýa lähegini esaslandyrmakdan gazanan odalky radio inženeriniň gara sanaga giridilmegi köpler haýran galyrdy. Dinastiýa fondy 2002-nji ýylda döredilýär, esasan özüniň jomartlygy hem de syýasy däl iş üçin hökümet syýlaw hormatlaryna munasip boldy. Zimin köplenç özüniň mesianatlyk goşuntylar üçin ikrar edildi. Fevralda bolsa alma agrarlyk üçin diýen döwlet syýlagyny ilkinji bolup alan alym boldy. Bu syýlaw Ortiýetiň Magarif we alym ministri Dmitri Levanov tarapyndan elin gowşuruldy. Ýustisiýa ministrligi başda dinastiýany daşary ýurt agentleri atly gara sanaga girirmek kararyny bu fondyň syýasy işçiligi goşulmagy we Ziminiň daşary ýurt gasaplaryna pul saklap daşardan pul almagy bilen düşünürdi. Men öz pulumy daşary ýurtda saklaýanym hiç wagt ýaşyrmadym. Ortiýet hem öz puluny daşary ýurtda saklaýar diýip Zimin Interfax habar gurulugyna aýtdy. Ministerlik soňra öz düşünürşini biraz giňeltdi we dinastiýany olarky ykdysadyýet ministri Yevgeniy Yasin tarapyndan dolandyrylýan liberal missiýany maliýeleşdirmekde üneledi. Ortiýetde liberal gymmatlyklar ýaýratmak maksat edilýän gurama 2013-nji ýylda kanun we häkimiýet adly kitap çap etdi we Ýustisiýa ministrliginiň resmiýleri dinastiýanyň bu kitaby maliýeleşdirmegini syýasy işçilik hökmünde häsiýetlendirdiler. Kardeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günlük gepleşigimizde goňşy Owgaňstanyň değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owgan prezidenti Ashraf Gani Owgaňstanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Jowzjan welaýatynaky Garkyn we Hamýap etraplarynyň eteginden akyp geçen Amy derýanyň ortasyna dören ada we Türkmen-Owgan serhediniň araçagy barada dören dawalar dogrusunda deriňewlerin geçirilmegi üçin ýuridik komitet döretdi we ony gurrun edilen sebite uğratdy. Emma Owgaňstanyň serhetler we tire taýpalar ministrliginiň tawşyry esasynda Jowzjan welaýatyna tapar edýän bu toparyň gurrun edilen dawaly meseleleriň täsiri etýän sebitlerine barmanyny habar berilýär. Bu ýagdaýda bolsa Garkyn we Hamýa etrawynyň ýaşaýjylary öz nägileliklerini bildirýärler. Kawula habarçymyz Şamir Danguly Muradynyň taýýarlanan maglumaty. Prezident Gany'nin buyruğu esasında Awganistan bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda serhet meselesiniň çözügüde boýunça bir döwlet topary döredildi. Hökümet topary häzir Demirgazyk Awganistanda saparda bolýar. Awganistanyň serhetler we tire taýpalar boýunça ministerliginiň wekiliniň ýol başçylygyndaky hökümet topary Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatyna bardy. Garkyn etrawynyň halkynyň biziň mülkümiz diýip hasaplayan adasy bilen bagly deriňe geçirilmegini Awganistanyň serhetler we tire taýpalar boýunça ministeri delegasiýa tapşyryk beripdir.
Hökümet toparynyň başlygy Polkovnik Gulam Nebinin Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Garkyn etrawynyň ilaty Amyderiýa akymyny üýtgedip, olaryň müňlerçe hektar ýerini Türkmenistana tarap geçirendigi barada arada bilen Awgan merkezi hökümetine ýüz tutupdyr. Garkyn we Hamyap etrawynyň deňinden Awgan topragynyň bir mukdary Amyderiýanyň jaglana gidipdir. Derýanyň ortasynda ada döräpdir. Şol adany Türkmenistan iýeläpdir. ولایت جوجان آمدیم ولسوالی قرقین است سر ابخیزی دریای مو علائم سرجی ما با کشوری ترکمنستان است. Garkyn hemem serhat ýaka derleşen böleki 6 etrapdaky ýagdaý bilen bagly biz deriňe geçirýäris. Deriňemizde ilkinji nobatda biz Garkyn etrapyndan başladyk. Türkmenistan bilen araçakdaky serhat nişanlaryny anyklamakçy. Garkyn etrawynyň yerli resmiýetleri we il ýaşullary bilen duşuşýar. Amyderiýanyň opdyryp halkyň yer ýurduny almagy terrorizmden hem hopuldyr. Şo sebäpden bu mesele Awgan hökümeti aýratyn üns berýär. Biz öz deriňimiziň netijesini merkezi hökümete hödürleýäris. Garkyn etrawynyň halkynyň dadyna ýetiler diýip umyd edýäris. Çünki Garkyn etrawynyň halkynyň üýjaýyny Amyderiýa weýran edipdir. Müňlerçe hektar yerini elinden alıptır diýip Polkovnik Gulam Nebi aýtdy. Turizm kamnes. Xonay mardum xarab mikune, koşxonay mardum takrib mikune, wazifa qom qabel. Ma in masalalar barasi mikulum. Ýöne hökümet topary Garkyn etrawyna barmandyr. Ada meselesi bilen baglam heniz deriňe geçirmändir. Garkyn etrawynyň öňkü häkimi Faýz Muhammed Hanyň aýdyşyça howpsuzlyk ýagdaýynyň agyrdygynyň wähem edip delegasiýanyň Garkyna barmagy hededip bilmänligi ahmal. Ýöne Garkyn etrapynda ýagdaý kadaly, gorkarýaly zat ýok. Şonuň üçin delegasiýanyň Garkyna gelip görmegini bu ýeriň halky arzu edýär. Garkyn halkynyň biziň ýerimiz diýen adasynda Türkmenistan harby güç ýerleşdirdi. Bu adany iýeledi diýip Faýz Muhammed Han aýtdy. Hayat riyasat cemhurluk taraftan yöri taşu Garkynyň serhat meselesini Türkmenistan bilen Awganistan ortarynyň serhat meselesini ýakyndan görmek üçin hayat taýyn bolupdyr. Emma enezler Garkyn gelen ýok. Garkyn halkynyň umydy şol ýakyndan gelip görseler mesele serhady ada bilen magly deriňe geçirmek üçin öňem Jowzan welaýatynyň merkezinden hökümet topary Garkyna barypdy. Emma onuň netijesi belli bolmady. Serhat meselesiniň we ada meselesiniň çözgüdü üçin Garkyn etrawynyň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirji Muhammed Sahy Ihsan Türkmenistandan kömek soraýar. Ihsanyň aýdyşyna garanda Garkyn etrawynyň ilaty ada geçirip mal bakýardy we odun çöp ýygýardy. Emma Türkmen serhatçyları Garkynlary ondan mahrum edipdir. Bizim müşkülümüz sırf şu serhadi mawzuatlarda merdim atgalyqlar, merdim ýalaň atgalyqlar, bu tarapdan olar Türkmenistanlar many boýup gaýtaryp dur. Derýa alyp muny Türkmenistan tarafa geçiripdi. Türkmenistanyň soňdurlaryň bu derýanyň alyp giden ýerlerine bular ýelenip otursa. Gepleşik taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmyrdan oğlum Radi. Gepleşigimizi Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmen inisiativasy topory Mary welaýatynda jenaýatçylykda aýplanyp gözlenýän gaýdylýan we häkimetler tarapyndan suratlary çap edilip halka ýaýradylan bir denan barada maglumat berýär. Agdalýan toporyň maglumatynda şol denanyň köçedir bazarlarda asylan suratlary hem çap edilipdir. Maglumatda aýdylyşyna görä şol denan bu aýplamalary reddedýär, hatda öz meselesi boýunça yerli häkimetlerden jogap alyp bilmeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosu bu mesele barada maglumat we pikir araýşlaryny almak üçin Mary şäher kadyýety bilen habarlaşdy. Emma bize kadyýetiň işärleri bu mesele barada maglumat berip biljek adamyň ýokdugyny aýtdylar. Biz bu iş barada Türkmen inisiatiwasynyň başlygy Farid Tuhpatulin bilen söhbetdeş boldyk. Farid, siz öz saytyňyzda Mary şäherinde häkimetler tarapyndan adalatsyzlyga duçar bolandygyny aýdýan Ismailowlar maşalasy barada gowrümli makala we olaryň gyzy Elnaranyň şäher binalarynda ýelmenen suratlaryny çap etdiňiz. Size bu maglumat nähil ma'lum boldy? На самом деле у нас на сайте есть функция, когда люди могут писать туда свои жалобы. Hakykatdan biziň saýtymyzyň adamlaryň öz şikayatlary bilen ýüz tutup bilmek üçin bir funksiýasy, mümkinçiligi bar we ol barha köp meşhur bolýar. Onsoň Türkmenistanyň öz problemlaryny çözmäge synanyşyk edip, uğur ýol tapyp bilmedik we adalatsızlykdan lapyk bolan adamlar bize ýygy-ýygydan ýüz tutýarlar.
Golayda biz şeýle ýagdaýlaryň ýene biri bardy. Ýagny polisiýanyň we suw işgärleriniň esasy ýerden tutuş maşgala azar ýamanly berişi barady habararlyk. Biz bu habar çap etmek niýeti bilen işiň detalary barada goşmaça bir näçe soraw berdik hem sorawlarymyza jogap hem de degişli dokumentleriň nuskalaryny hem aldyk. Onsoň bizden ol maglumatlary çap etmek kararyna geldik. И вот вчера мы решили опубликовать эту информацию. Farid, sizin bu maşgalanyň işi babatdaky inlik planlaryňyz näme? Сам факт публикации на сайте открытой публикации, мне кажется, должен... Menin pikirimçe bu iş boýunça açyk ýazylmagynyň we çap edilmeginiň özi häkimetleri oýlanmagy mezur etmeli. Men bu ýerde Aşgabatdaky esasy häkimetleri nazarda tutýaryn, emma bir regiondaky, mardaky häkimetler hem oýlanmagy mezur eder diýip ören umyd edýärin. Bu elbetde biziň birinji şaratymyz. Emma bu da kömek etmese biziň halkara guruluşlary bilen hem ara gatnaşygymyz bar. Hususan 10 güne yeter yetmez wagt içinde Aşgabatda Ýewropa birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda adam hukuklary barada dialog bolmaly. Ondan biz bu işi hususy bir iş ýokmyny Brüsselden Aşgabata gidýän komissiýanyň agdalaryna bererski olardan bu meseleni şol ýerde gozgamagy haýyş ederiz. Eger ol Türkmen häkimetler tarapyndan dogry çözülmese, onda biz bu işi özümiziň beýle hasabatlarymyza hem girideriz we BMG'nyň Adam Hukuklary Komitetine beýle halkara guramalaryna ýetireriz. В том числе Комитет ООН по правам человека, другие международные организации. Farid Tuhbatullin bilen geçiren söhbetleşigimizi dinlediňiz. Şu günler Aşgabatyň çetine ýerleşen çoğunly we şor daçylyklarynda ýaşaýyş jaýlary ýumrulýar. Häkimetleriň raýatlaryň jaýlary ýykylanna berýän esasy düşünürüşinde bolsa, olar bir kanun gurully diýilýär. Jaýlar bir kanun gurully diýen düşünje nireden gelip çykýar? Azatlyk radiosu bu sowaly Aşgabatyň etenine ýumrulan iki jaýyň eýesi ýazyjy Amanmurat Bugaýfa berdi. Onuň bilen kärdeşim gözel söhbetleşýärler. Amanmuradagy Aşgabatyň daş töwereginde soňky aýlarda 10 000den gowrak jaý ýumruldy. Odalky ýyllarda da Aşgabatyň töwereginde onlarça müň jaý ýumrulypdy. Şol sanda siziň hem jaýyňyz resmiýleriň berýän düşündürüşleriniň birinde jaýlar bir kanun salyndy diýilýär. Şonça jaýa degişli şol bir kanunçylyk diýilen düşünje nireden gelip çykýar? Şonuň aňyrsynda näme ýatyr? Odaly bilen şol ýerleriň berilmegine hiç ýerli bir kanunçylyk ýok. Yerler öz uruny hereket edýän döwlet derejesinde ýa-da parlament derejesinde kabul edilen kanunlara erilip berildi. 30 000 jaýda bağwançylyk ýerýärde da serdip berilen jaýlar däldi. Şu jaýlar ýürüýte mellek ýeri ýaşaýşy üçin berilen jaýlardy. Özüm ruhsat edilip Bitine şu düzgünleştirilmedik diýilýäniň bağwançylyk yerler bilen bağlykda düzgünleşdirilen. Berdeňde ýyklany, şorda bir häzir soğulluda ýykylýanlary umum hasap bilen bir 20 000'a ýakyn bağwançylyk yerlerine jaýlar şoňa salma ýol berenem. Öz kabul eden kanununu gözükçülük etmediğim yurdun hükümeti. Amanmuradagy ýumrulan jaýlar Aşgabatyň töweregindäki haýsy ýerlere degişlidi? Jaýlar onuň Bekrewe pasiýology var. Ondan Gökçe pasiýology var. Aşgabatyň Gunmatarynda bular. Ondan soňra Aşgabatyň ilerisindäki Berdenli şähersesiniň gün ortasynda 4 000'a ýakyn jaý bardy. On gün nogoruny juda owadan 2000 3000 hana owadan jaýlar bardy. Ine bular ýykyldy. Ýa bolmasa Teoriýaryň berýänmäki o bilen goňşa turan pasiýolog Aşgabatyň demirgazyna geçtikmi şor hemde sogolly pasiýologlar bilen bagly kılmalar. Onuň Aşgabatyň günnogoruny äne gün ortasynda demirgazyna da gatkan jaýlar ýykyldy. Bular ýykylmadyk ýeri ýok. Amanmuradagy siz şu bir kanunçylyk häkimetleriň özleriniň döredýänligini aýtdyňyz. Näme üçin odalky kadrlaşdyrylan zatlar indi bir kanun diýilýär? Şoňa näme ýol berýär? Baştalaby Niyaz döwründe dünkün gol çeken tatbiklan kanunlaryny ertesi gün inkar edýärdi.
Sonun aydalı bir etraf hakimini, vilayet hakimini, ya Pudok ministerini, ya vice primeri yok etmevsinin olasları ullanıydı. Sonkuda burada hakimlikler, ya da sol hakimliğin düzmünlük bir giden idare kuramalar var. Şular öz etmeli işine den ok, borcun berza eden ok. Aman bradaga, sizin hem iki jayıňyz ýykyldy Aşgabatyň golayynda. Şol jaýlaryňyzda degişli resmi namalarınız barmy diýim? Olur häzirem bar mende. On bire 1989 ýylda partiýa merkez komitetiniň hemde ministerler soветiniň karary bilen ýaşaýyş üçin berilen ýerdi. Ine ondan bir 2 ýyl soňra da edilmen ýaly 120 ýylda ýazgyň gorkezmesi bilen Aşgabat şäheriniň balkon diýwatlandyrylýar. Häzir Aşgabat şäheri häkimligi bolýar, şoň ýürüýte karary bilen berilen ýerler elimizde üniversitet tarykda bar. Soňundan men o berengide kalanjaýmy, onuň şol ýürüýte hasawallarym boldy. Ýaşaýyş ýaýlaryny tehnik saýdan hasawalş edarasynyň Aşgabat şäheriniň ol hem ýaşaýyş saýdy resmi dokumentler boýunça. O dokumentler mende häzirem bar. Aman bradaga, ýumrulan jaýlaryň sanyna degişli agdaýan maglumatlaryňyz näme esaslanýar? Hemmesinin paylanıp verilenliği hakkında şehir etraf hakimliklerine yürüytü resmi dokumentler var. Kardeşim gözölün geçiren söhbetleşligini dinlediňiz. Soňky bir näçe güniň dowamında has takygy geçen hepdäniň anny günden bäri Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky synçylarynyň biri grajdan aktivisti Nurberdi Nurmehmedowyň öý we mobil telefonlaryny daşary ýurtlardan jaň edip çykyp bolmaýar. Aşgabatly aktivist mobil telefonuny daşary ýurtlardan jaň gelmeýändiginiň sebäbini anyklaşdyrmak üçin degişli resmiýlere ýüz tutdy. Onuň bu synanşynyň dowamında başdan geçiren tejribeleri barada kardeşim gödel töhfetdeş boldy. Nurberdaga, soňky günlerde sizin telefon nomerleriňize çykyp bolanok hem öý telefonlaryňyza hem mobil telefonlaryňyza soňky tapar geçen hepdäniň 5-nji güni siz bilen habarlaşdyk. Indi häzirim başga bir nomerden çykyp otyrs. Nurberdaga, telefonlaryňyzyň işlemeýänliginiň sebäbini sorap siz ýurdun içinde haýsy da bolsa edaralardan sorap gördüňizmi? Ben telefonumun işlemeyen sebäbini ilki bilen Türkmenistan Hukuk Ministriniň gulluklaryndan sordum. Örleriniň benim telefonlarymy yapmanlyklaryny aýtdylar hem-de şu meseleni öwrenip görjekdiklerini, soň habar berjeklerini aýtdylar. Emma hawajytly habar entäge ýok. Onçun men Aşgabatyň telefon stansiýasynyň uğru boýunça öý telefonum bardy, sorular etdim. İlki bilen jaň eden ýerim 76-njy telefon stansiyasi. O yerde menin telefonumun hem linyamın düzgünlüğünü aýtdylar. Şu mesele boýunça şäherary telefon ara gatnaşyk gullugyny jaň etmegimi teklip etdiler. O yer bilen men görleşdim. Olaram men linýalamy barladylar. Örler tarapyndan hiç bir hyly näsadylygyň ýoklugyny aýtdylar. Meniň öý telefon teknik tarapdan düzgün eken. Nurberdaga, sizin hem öý telefonuňyza hem de iki sany mobil telefonuňyza jaň edenimizde şeýle nomerler ýok diýilen awtomatik jogap berilýär. Mobil telefonlaryňyzyň işlemeýänliginiň sebäbi barada mobil aragatnaşyk bilen üpçün edýän provider kompaniýasyndan sorak gördüňizmi? O men MTS provider kompaniýasynyň oşugyna bardym. Olar men telefonlarymy ýazyny gördüler, linýalary bardadylar. Hem-de örleriniň menim telefonumyň kesilmegine hiç ýyly rollarynyň ýoklugyny, örler tarapyndan, teknik tarapdan telefon linýalarynyň düzgünlüğünü aýtdylar. Şu meseleniň individual bir mesele diýen sözlerine başdylar. Hem-de şu mesele bilen meniň 2014-nji ýyllarda olary ýüztüpmem ýatdylar. Şol geregem olaryň şu meselede günahları ýokken, sonuň üçin bu mesele bile degişli däl diýdiler. Hawa. Eger de şuratları jemlesem onu bir teknik tarapdan menin telefonlarımda hiç ýyly näsatlygym ýok. Şu linýalaryň ýagdaýynda da soňalyk näsatlyk ýok. Kardeşim gözelin geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimiziň soňuna ýetdik. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Taýlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.